Salama Vatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary, hormatly tamaşaçylarymyz, Vatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzyň 2022-nji ýylyň 15-nji awgustyna gysanyna Türkmenistanyň prezidenti Türkmenistan Ähli ulug dialogyna özüniň başlangyçlary arkaly gatnaşmagy işlendirýär. Saudiya Arabistanyň kampaniýasy rekord girdeji gazandy. Dünýäniň ilkinji atma demir ýol açyldy. Türkmen türgönüň täze rekordy ýaly habarlar getirýär. Gelin bolsa habarlarymyzda giňişleýin seredip geçelim. Türkmenistanyň prezidenti Türkmenistan Ähli ulug dialogyna özüniň başlangyçlary arkaly gatnaşmagyny güýçlendirýär. Awada kongresler merkezine deňze çykalgasy bolmadyk. Ösüp barýan döwletleriň ulug ministriniň derejetindäki halkara maslahaty geçirilýär. Forum Aşgabat prosesi ara baglanşygy pogtolandyrmak üçin maliýeleşdirmek mowzugy esasyny gurulýar. Atawatan Türkmenistan halkara jurnalynyň hem çağırılan forumuna Türkmenistanyň prezidenti video izlenme bilen çykyş etdi. Türkmenistanyň prezidenti özü ýüzlenmesini bu foruma 30-dan hem köp döwletden ulug idaralarynyň ýollaşlary wekilçilik edýärler. Şeýle hem halkara guramalarynyň, mali institutlarynyň, bilermenler jemgyýetiniň onlarçasynyň wekiliýetleri gatnaşýarlar. Bu bolsa duşuň ähmiýetini, derwaýslygyny we öz wagtyna çağırylanyny görkezýär. Elbette gatnaşçylaryň şeýle wekilçilikde düzümi Türkmenistanyň ulan hormatyň şaýatdyr. Ýurdumyzyň ulug-ulugymnaky ähli hyzmatdaşyga goşun-goşunynyň iqrar edilmeginiň aýdyň sowtnamasydyr diýip belenilýär. Häzirki wagtda dünýä ölümçiligini ýöneköý bolmadyk ýagdaýlarda hut ulug kommunikasiýalar düzümi ykdysady gatnaşyklary zerur itergi berip biler. Maýa goýum işçiligini köweslendirip, belli bir derejede tutuş ähli geokdysady ulgamy täze many mazmun bermäge ukyplydyr. Şu nokta nazardan täze ulug usaşyr merkezleriniň mümkinçilikleri ören uludur. Olara egirt giňişlikler, adam mümkinçilikleri çekilýär, düýpli maýa goýumlar goýulýar. Bularyň hemmesi ulug-ulgamny dünýä ykdysadytyny ösdürmegiň hereketlendirjisiniň birine urmäge mümkinçilik döredýär diýip video ýüzlenmesini belläp geçen Türkmenistanyň prezidenti geljek iň uly halkara wagtyt deňiz, derýa, awtomobil we demir ýollaryny hem de howa merkezlerine çykmak, olaryň amatly utgoşmasy we hersiniň artykmaçlygyndan peýdalanmak bilen birleşdirilen ulug ara gatnaşyk ulgamny degişlidigini bellädi. Şeýlekem Türkmenistanyň prezidenti Birleşen Milletler Guramasyna ulug-ulgamna deňze çykalgasy bolmadyk ýurtlaryň behbetlerini goramagy gönükdirilen we Birleşen Milletler Guramasynyň degişli düzümleri bilen ýygdarly iş alyp barjak ýöreýte iş toparyny döretmek baradaky mesele seretmege teklip edýärin. Şeýlekem biz Baş Assambleýanyň deňze çykalgasy bolmadyk ösüp barýan ýurtlaryň ähli ulug hyzmatdaşlygynyň ösüşini we onu pogtolandyrmakda orny ýokalandyrmak hakynaky rezolýusiýany işläp taýýarlamaga girişmäge wagt ýetdi diýip hasap edýär. Şolar etminama biziň döwletlerimiziň behbetlerini öňe sürmäge, netijeli itergi bermäge, degişli meseleleriň ähmiýetini açyp görkezmäge we olary düşünmäge ýardam berer. Dünýä bileşiginiň olary çözmäge ýerýänligini görkezmäge ukyply bolar. Türkmenistan bir etminama taýýarlamaga girişmäge taýýardyr. Ähli netijeli teklipler we başlangyçlar üçin açykdyr diýip belläp geçdi. Türkmenistanyň prezidenti forumyň kabul eden çözgütleriniň we teklipleriniň Birleşen Milletler Guramasynyň deňze çykalgasy bolmadyk ösüp barýan ýurtlar boýunça 2024-nji ýyly geçirilmegi göz öňüne tutulan 3-nji maslahatyna taýýarlyk görmegiň esasyny düzjekdigine inanýanlygyny bellädi. Saudiya Arabistanyň kampaniýasy rekord girdeji gazandy. Saudiya Arabistanyň padşahlygynyň neft ägirdi Saudiya Aramco kampaniýasy 2022-nji ýylyň 1-nji ýarymyna rekord girdeji gazandy. Dünýäniň iň iri neft höndürýän kampaniýasy 87,9 milliard dolar gazandy. Bu görkeji 2021-nji ýyl bilen deňeşdirilende 90 göterim artdy. Kampaniýanyň yarım ýyllyk we çeyrek döwürleýin girdejisi energiýa serişdeleriniň bahasynyň gymmatlamagy we energiýa serişdelerine bolan islegiň artmagy bilen berk baglanşykly boldy. Iýun aýyna neftiň bareli 30 dolar arzanladylan halatynda da neftiň bahasy 100 dolarda saklanyp galýar. Halkara pul gaznasynyň çaklamasyna görä energiýa serişdeleriniň bahasynyň artmagy bilen Saudiya Arabistanyň ykdysadyty ýylyň ahyryna 7,16 göterim artar. Şeýlelikde padşahlygyň jemi çerki önümniň möçeri 1 trillion dolardan geçer. Dünýäniň ilkinji asma demir ýol açyldy.
Xitay Halk Respublikasyna dünýäniň ilkinji asma demir ýol liniýasy ulanmagy berli. Olo magnit esasyna asylyp durýar. Bu barada Xitaýyň merkezi teleýylmy habar berdi. Bu asma demir ýol liniýasy Xitaýyň gün ortasyndaky Siansey welaýatyna ulanmagy berli. Onuň uzunlygy 800 metr bolup, bu täsindesga yerden 10 metr belentlikde guruldy. Bu demir ýol ulgamy hemişelik magnit ulgamy arkaly hereket edip 88 ýolagçyny götürmek ukybyna eýedir. Siansy Ilim we Tehnologiýa Uniwersitetining alimläriniň bellemegine görä, otlynyň hereket etmek üçin az möçberde elektrik energiýasyna zerurlyk bar. Şeýle desgalaryň özüne düşýän gymmaty metro liniýasynyň gurulşygynyň epesli arzandyr. Syna hökümne taýýarlanan asma demir ýol arkaly otly sagatda 80 km tezlikde hereket edýär. Bir neçe synagdan soňra bu demir ýol liniýasynyň uzunlygy 7,5 km ýetirilip, onuň tezligi bolsa sagatda 120 km ýetirler. Türkmen türgüniniň tezi rekordy. Türkiýanyň Konya şäherinde dowam edýän 5-nji Islam raýdaşlyk oýunlarynyň agyr atletika boýunça ýarışlaryna güýjüne synan Türkmen agyr atletikaçysy Gulnawat Kadyrowa Islam raýdaşlyk oýunlarynyň rekordynyň eýesi hökümine taryha girdi. 70 kilogram agram derejesindäki ýarşa gatnaşan iýleşimiň ştangany silterläp galdyrmakdaky 107 kilogram netijesi oňa kiçi altyn medal getirdi. Onuň bu netijesi şu görnüşden Islam raýdaşlygy oýunlarynyň tezi rekorddyr. Etekläp 118 kilogram agyrlyk galdyrmak bilen Gulnawat kiçi birinçi medal eýledi. Şeýlelikde iki görnüşiň jemi boýunça 225 kilogram agramlyk netije Gulnawat Kadyrowanyň umumlukda altyn medal gazanmagyny öpçün etdi. Gulnawatyň bu görkezjisi Islam raýdaşlygy oýunlarynyň nowatdaky rekordy hökümde agyr atletikanyň taryhyna girdi. Ene mehriban muştaklar, Ata Watan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimiziň şu günkü sanyny size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýlekem Awazada halkara ulug forumy başlady. Halkara ulug forumynyň mehmanlary Türkmenbaşynyň deňiz portyna baryp gördi. Foruma gatnaşyjylar Türkmenistanyň howa mezgilleri bilen tanışdylar. Awazadaky halkara forum fotosuratlarda 15-nji awgust ýyldızlar näme diýe gündelik teleýnamy ýaly habarlary Ata Watan Türkmenistana.com saýtymyzdan giňişleýin okap bilersiňiz. Mehriban muştaklar, egerde biziň saýtymyza ýeňilikli ýol bilen girmek isleýän bolsaňyz, onu Google Play Marketden Ata Watan Türkmenistan prolajeniýasyny töleksiz ýükläp alyp bilersiňiz. Gepleşigimiziň eneki sanlaryna görüşýänçek hoşta bolyň.